Ýedilenji jelese Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýaşaýşyndan, syratyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bu gijeki jelesämizi Resulullah aleýhissalamyň şol gaýraky Türkmenistan Türkmenistan dogrumy terjüme-i haly diýýär. Zindiginamasy, syraty, şoň ýaşaýşyny bilmeklik bize gaty gerekli. Onda bu gijeki dersimizi bir sorag bilen başlaýas. Ki şu soragy geçenki hepde men aýdyp goýdum. Sorag şuň üstüne, ki näme hikmet bar, näme illet bar, nämeden çürim Allah tebareke we taala pygamberimiziň pygamber bolmaklygyny, öz wujudy şerifiniň wujuda gelmekligini, pygamberçilik berilmekligini we şol dini yslamyň Mekge diýen ýurdunda, Medine diýen ýurdunda, belki Şebhi-Jeziretil Arap, şu Arabystanda nämeden üçin Hudaý teberek we taala şo tada goýupdyr? Ne Iranda goýmapdyr, ne Rumda goýmapdyr, ne Ýunanda goýmapdyr, ne Beýtil-Mukaddesde goýmapdyr. Nagadar ýok, şo hem baýdan baý ýerler barmyşdyk. Suwly, halam, kahly, köşkli, milletiň bol ýeri, nygmatyň bol ýeri, şolaň hiç haýsynda bolmany gel, gel, gel bir ýatan çölüň içinde, şo taýda Allah Tagalanyň pak mübarek Käbetullasy bar, lem ýezra, zat ekip boljak ýer däl, ýatan bir çöl, geçenki jelsede geçdi-de, aşagy derýa, ilerisi derýa, ýokarsy derýa, bolarsa gaýra tarap açyk, Şo ýatan çölüň içindeki şo dada bir gup-gurulyk şäherden Abadaýyndan öz nowunda bolsa-da belki şäherli ýalak däl. Nämeden çilim Allah tebarek we taala näme hikmet bar Pygamberimiz Allah taala şo dada pygamberçilik beripdi şo mekany intihap bolupdyr. Şoň hikmetiniň üstüne. Aý hemin töli hot hot bir bolan zatmy ýok. Allah tebarek we taalaň hiç bir işi hikmetsiz däl. Hiç bir eden işi Hiç bir edip duran işinde aňyrda bimana däl, bir mana bar aňyrda. Ozam Allah teberek we taalaň öz pak kelamynda gelýär. Allahu a'lemu haýtu yej'alu risaleteh. O şo zamanda kafirleň bir aýdan gürrüňi bolupdyr. Wa galu len nu'mina leke we iza ja'athum ayetun. Kafirler her wagt iki nyşany gelende Pygamber Hudaý Allah taalaň emrine Allah Tagala tarapdan možze kökezilýär-de, aý bölünýär. Barmaklaryň astyndan suw akýar. Ýene bir şonuň bilen možze bolanda, Ve izâ câethum âyetun kâlû len nu'mina hattâ nu'tâ misle mâ rusulullah. Şu pygamberle berlen, pygamberlere berlen možze bize-de berilmese, biz iman getirjek ýa diýeli bolupdyr. Türkmenler näme diýýär? Ýalta gyz arpa çörek bahana diýipdir-de. Garaz ol iman getirjek ýa. Öz şol muhiti ijtimaisini, ýagdaýlaryny, dünýe matasyny saklajak. Hatda nu'ta misle ma utiye Resulullah. Şu pygamberlere wahyý gelýärmi? Bize-de gelmeli diýdiler diýýär. Pygamberler perişdeleri görýärmi? Hawa, biz-de görmeli diýdiler diýýär. Pygamberler falan bolýar diýýär, biz-de şonýalak bolmasak, biz len nu'mine, hergiz iman getirjekkä diýdiler diýýär. Allah Taala şolara jogap beripdir, näme diýýär? Allahu a'lemu haýtu ýej'alu risalete. Allah Taala beter gowy bilýär, pygamberçiligi kime bermekligi we pygamberini nirde döretmekligi Allah tebarek we taala gowy bilýär. Munda näme hikmet bar? Allah tebarek we taala öz hikmetini özi gowy bilýär. Ýöne ähli hikmet adamlarda bar. Kuranyň nurundan, hadysyň nurundan, şerigatyň beren marahy dessuratyna amal edip Hudaý Tagalaň beren tagwasynyň bereketinden nagadar adamda Allah teberek we taala näme derekli ştada goýupdyr diýýäni delil okypdyrlar, hikmet aýdypdyrlar. Wa lakad ateýna Lukmanel hikmete Allah Tagala biz Lukman aleyhissalama hikmet berdik diýýär-de. Hikmet diýýärler peýdaly kebhe diýilýär. Muhtelif tefsir edilýär hikmeti bilýäň. Ozam Allah tebarek we taala Lokman aleyhisselam sen ştawada Hudaý taala ullapdyr bilýäňmi? Hudaý taala Kuranda nagadar pygamberleri ullaýar, nagadar bendeleri ullaýar. Hamana ya Dawudu inna ja'alnaka halifatan fil ard. Eý Dawud biz seni ýeriň ýüzünde halife etdik diýýär. Ýa Isa inni mutawaffika we rafi'uka ileýe, Eý Musa, sen şu bir bir makamyň bar ki, men ileride seni galdyrjak, özüme garşy Hudaý Tagala alyp gitjek men diýipdir. Pygamber aleýhissalam Allah tebarek we taala şu gadar sylapdyr ki, Ýa Muhammet diýmekdir pygamberimize. Kuranda Allah tebarek we taala ençeme pygamberiň adyny tutupdyr. Ýa Ademo gelipdir. Ýa Isa gelipdir, ýa Nuh gelipdir. Ha, şoparym ýa Dawuda gelipdir, ýa Musa gelipdir. Ýa Zekeriýa gelipdir. Şoparym ýa Ýahýa gelipdir. Emma Pygamber Aleyhisselama Allah tebarek we taala ýa Muhammed diýmekdir diýýär. Şo näme diýip? Has bir sylag bar Allah tebarek we taalanyň ýanynda. Näme? Ýa eýýuhar rasul diýýär. Ýa eýýuhan nebi diýýär, bilýäňmi? Hemin tory adyny tutmapdyr. Näme ullapdyr bilýän Pygamber aleyhisselam. Din yslamda ullamaklyk bar kimi bir sahyby fazl adamla bolýar. Bir derejeli adamla bolýar. Bir sylagly adamla bolýar. Sen şo dünýä hakynda şeýle däl meger adamla. Şu wagt dünýäden gapydan şu bir baýdan baý adam girse oturan adamla özün şeýle ýygnaşyp urýarlar palan baý geldi diýip şeýle däl. Has-da şo baýdan owal sylag gören bolsa, hormat gören bolsa, Sahawat gören bolsa, berim gören bolsa, gawulyk gören bolsa, şo baýdan ýa şo gapydan gelen adamdan owal bir gurşan ýaraşdyrarlyk gören bolsa, şoňa meňzeş zat gören bolsa, adamlar şoňa has bir sylag-hormat etýär. Allah tebärek we taala-da öz palak pak kelamynda ol bir adamny ki ylym taýdan, bilim taýdan, düşüm taýdan, fehim taýdan Hudaý tagalaň fazlyna rahmyny salyp şol pygamber edipdir, ýa pygambere meňzeş nähili Lukman aleýhissalama hikmet berdik diýipdi, Şon ýalak barahym sahyby fezli ulluk eýesi adamlary ullamaklyk gerek, sylag etmeklik gerek, hormatyny saklamaklyk gerek. Pygamber aleýhissalam hesap etdi, nagadar mähriban pygamber. Sahabala pygamberimiz bilen şeýle bir rahat içdim sahabala, şeýle pygamber aleýhissalam rahatdyk diýe, ki her kim pygamber bilen gürrüň edende, baryp dertleşende, Işini aýdanda sahabalaň hemmesi şuny düşünýärlermiş. Hemmesinden beter pygamber meni gowy görýär diýýärlermiş. Şu hodamany bir öbür adam akyşyp ýa hakda gulak asyp zat edip şejre pygamber şolar ýumşakmyşdyk, mähribanmyşdyk. Emma o tarapdan sahabalar pygamber bize hodamany ha diýip bar ahym biedep dämişdik. Bihormat dämişdik. Bisylag dämişlikde. Pygamber tarapdan şoparym ýumşaklyk artşy ýalak, o tarapdan sahabadan näme artdy? Edep artypdyr bilýäňmi? Te şu günki biziň şu türkmen il aramyzda bela nisbet şony tapmaklyk gyn bolagly bilýäňmi nagadar ýerlerde. Ahun bolsa, molla bolsa, jemiň özüne görä bilen bolsa bar ahy ertir gün tellesini kellesini çykarmasa nagadar ýerde razy bolanaklar. Ha, şaý böwrüne dürtüllek ýan ugry ýok nagadarlaryň bilýäňmi? Ha. Şol Pygamber sallallahu näme diýýär? Men lem yuwakkir sagirana, men lem yerham sagirana. Men leysa min ummeti, men ummatymdan näme diýýär Pygamber sallallahu Men lem yerham sagirana. Biziň kiçiklerimize rehim etmedik. Hama sen otyrdyň, öýde ulakan, ýa bir jeme barýaň, bir toýa barýaň, bir ýere barýaň, sen ulakan. Başa awunjak-döwünjek oglanlar bar. Sen ulakany haýt, ony getir, haýt, muny getir, haýt falany zoraýdyberseň, Edepden çykdy dany şeýle dälmi? Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Men lem yerham sagirana. Her kim biziň kiçiklerimize rehm etmese diýipdir. Leýse min ummeti diýýär. Meň ummatymdan näme diýipdir Hudaý saklasyn. Ve lem yuwakkir kebirena ve lem yubeccil kebirena. Biziň ulakanlarymyza sylag etmese, hormat etmese meň ummatymdan näme diýipdir. Ve lem yarif alimena diýipdir. Ulamalaň sylag hormatyny saklamasa biziň ummatymyzdan näme diýipdir. O näme şeýle diýýär Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şonda eger edep aradan çyksa, yzynda näme bolýar? Mährumyýet gelýär. Üç neferi ullamaklyk Allah Taalany ullamaklyk diýýär Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O-da Hudaý Taalanyň özi ýaňy şaýça okudym. Kep başga ýerde ýazyp barýar. Pygamber Allah tebarek we özi bendelerini ullapdyr. Pygamberleri has-has ullapdyr. Ondan bärdäki adamlary ullapdyr. Ashab-y Kähfiň gürrüňini getiripdir. Zulkarnaýnyň gürrüňini getiripdir. Soň Hudaýlyk adamynyň gürrüňini getiripdir. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem özi-de sahabalary hasdan-has ullapdyr. Hemmesini deň ullan zady ýok. Arasynda ulluk eýeleri beter ullapdyr. Hamana Ebu Bekr Syddyk diýipdir. Omara Faruk, hemmesine Faruk dakylan zady ýok-a. Şoňa Faruk lakap dakypdyrlar. Ýagny hak bilen batyly juda etýän. Osman Zinnureýn diýipdirler. Hazreti Ali Kerremallahu wejhe diýip bärde lakap beripdir. Hazreti Hemze Esedullah diýlipdir. Ýa hamana ol Ebu Ubeýd bin Jerrah razyýallahu anhu Eminu hadihil umma diýipdir. Şu Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar ullan sahabalary sahabalaryň başynyň ýanynda has bir sylagy barmyşdyr. Ashaby Bedri diýerlemişdikler. Jengi Bedirde şerek eden sahabalar barda. Ashaby Bedri. Ha. Ýa Sulh Hudeýbiýede şerek edildi. Ýa şoňa meňzeş şu gün biz hem öz aramyzda şu edep hormaty gaty saklamaklyk gerek. Üç nefer sylamaklyk Allahdan sylamaklyk diýýär. Biri näme? Ikramady Şeýbe. Ak sakgal adam. Emma sen şu hesap et bir 25 tane jawan şu otagda otyrlar. Aňyrdan bir musulman ak sakgal adam gelýär. Şu ak sakgal adam sakgalyny yslamda, musulmançylykda, metjide gatnamada, Kuran öwrenmede, dine görä bolmada agardypdyr şu. Şu Hudaý ýolunda gelip agardypdyr. Pygamber görä, Pygamber sen näme üç nefer sylamaklyk Allatagala sylamaklyk diýip durda. Näme diýip, şonça Hudaýyň ýolunda gelip duran adam. O 25 sene jawan otagda oty, ine aňyrdan ýaşuly geldi, jak-jaklaşyp gülüp, o biri o birine metel oklap, o biri oňa bir zat diýip, aý bu-da geldi-ow, indi rahatda gürrüň edip boljak ýaly, biziň keýfini aldy-ow, palan etdi-ow diýip aýtsa, şu Hudaý talan sylamadyk adam diýýär. Näme diýip? Şol şul adamyň sylagy bar, hormaty bar, yslama zähmet çekipdir, Kurana zähmet çekipdir-da, metjitde sakgalyny agyrdypdyr şu bende, şony sylamaklyk Hudaý talan sylamaklyk diýýär. Şol edep adadan çyksa, Ine, soram näme? Mährumyýet diýilýär. Adam mährum bolýar diýýär. O bir kim hamilul Kuran. Kuran, hafyzy Kuran bolsun bir adam, özi gaýrul gali. Kurana amal edip beren bolsun diýýär. Halal haral bilýän bolsun, haramyny haram bilýän bolsun, şol hem sylag edilmeli diýipdir Pygamber aleyhisselam. Nämeden üçin? Hoş, şul oky gurun däl. Şul adam baş adamy 30 para Kuran bar şuň wujudynda. Başardygyna amal et, amal etjek bolup bir adam. O bir näme? Emamy adyl diýipdir. Şu şu üç nefer Ýeriň ýüzünde Alla diýip bilen adamlar bolýada. Patyşa he adyl bar, adyl patyşa. Hudaýyň aýdanyny ýörtjek bolup ýör ýeriň ýüzünde. Nizam älem jahanda Hudaýyňky diýip, Hudaýyňky bolsun diýip ýör. Meň aýdanym bolsun diýip berenak. Ol iki hamyly Kuran bolupdyr, Alla Rabbani ulamala şuly şerigaty ýörtjek bolup bilen adamlar. Gije gündiziň goýmany şuly sylag edilmese kimiň göwnüne degdigiň bolýar? Hudaý talan sylamadygyň bolýar. Kim aýdypdyr? Pygamber Aleyhisselam aýdypdyr şuny. Ýaşuly adam eke ýaşuly adam gelýä, şoň sylag hormat edilmesizlik Hudaý Tagalanyň sylag hormat edilmezlik bolýa. Onda şo taýdan mana şu body Sure Hujurat we Sure Hujurat edep beter möhüm zat. Edebi owal Hudaý bilen pygambardan saklamaly. Hudaý Tagala bilen pygambar hakynda owalky edep näme? Musulman bilmäni keplemeliläden edep şi. Dur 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 gardaş şuta bir zat bar etmelimi etmeli däl dogrymy dur näme durmaly? Dur şerigatdan soraý. Din näme diýýär? Hokum näme şurada? Biziň milletimiz has-da Iran milleti içinde has-da biziň türkmen milletimiz hemme zady takassusy başlan, has-da beter dine. Şu dini gerek galsa türkmenler hep fowky takassuslar başlan. Hemme zada nezer berýärler. Allah Taala näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amanu sure Hujurat. Edebi saklamaklyk. Hudaý bilen, pygamber bilen. Awalky edep näme? Haýsy bir halal-harama dursaň, dogrumyka, egrimika, etmelimikä, etmeli dälmika, halalmyka, harammyka, ejaza barmyka, ýokmyka, awalky edep näme? Dur. Kepleme, bilmeýänden kepleme. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren erkekler, zenanalar, awalky edep şi. La tukaddimu beýne ýedeýillahi we rasulihi, Allah bilen pygamberden öňe geçmäň, Wettakullah, Allahdan gorkuň, Innallaha semiun alim, bişek Allah Taala hemme zady eşidip duran, agah şol, özüňe barsa bor aga. Sen öýüň eýesi? Hawa. Onki däne oglan uşagyň bar. Ha, sekizsi gyz bolsun, dörtsi oglan bolsun. Ýa onsy gyz bolsun baraň, altysy oglan bolsun, altda 16 däne bolsun. Osam sen öýde bir iş etmeli etmeliäniň hakynda gürrüň bolup durka, her gaýsy bir zat jygylly-mygylly, jygylly-mygylly, seni däde bu tala patyşa bolup otyrsyň, sen menen işi bolmasa, sen şol oglan uşagy näce gözeliň gözlärsiň? Nagadar sen şulara biedep diýersiň, nagadar bihormat diýersiň, a sen bir myman bolup gelsin nareň gapyňdan, 16 däne oglan uşaň bar diýdi gelni. On däne gyz, alty däne bar ahim ogul. Hemmesi-de otyrlar, ýaşulyň özi gapdan gelipdir, sen-de däde bolup otyrsyň, sakgalyňy agardypsyň şolary ulaltjak bolup, bir gürrüňdirende her gaýsy bir zat diýmäne dursa. Ol gapdan gelen näme diýer? Edep ýok bularda diýer, bilýäňmi? Awalky edep näme şi? Ki wagty şerigat ugurda bir zat etmeli ýa etmeli-dä, ýaşuluda barmy, awala otur, ýaşuly keplesin. Ulama barmy, ulama keplesin. Ahun barmy, ahun keplesin. Ondan soňra bilmeseň, aslen kepleme. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren erkekler, zenanalar, edep şi. La tukaddimu beýne ýedeýillahi we rasulihi, Allah bilen pygamberden öňe geçme. Gör Hudaý bilen pygamber näme diýipdir? Wettakullah, Allahdan gorkuň diýýär. Innallaha semiun alim, Allah Taala bişek Semi hemme zady eşidip duran, Alim hemme zatdan aga Allah jelle jelaluhu. Ikilenji edep kim bilen? Pygamber aleyhisselamyň özi bilen. Sahabalar gelip Pygamber aleyhisselam gürrüň etjek bolanlarynda. Bu arada bir bilanset bir edebräkleri bolýarmyşdyk, gatanak-gatanak gepleýänler bolýarmyşdyk. Pygamberiň göwnüne degaýanlar bolýarmyş. Pygamber aýdana kim indi? Hudaý Taala şolara edep öwretýär. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler, la terfe'u aswatakum sesiňizi galdyrmaň fawka sawtin nebi pygamberiň sesinden sesiňizi galdyrmaň diýýär Hudaý Taala. Pygamber bilen gepleşýärsiň, deňe-deň, şahba-şah, Hä, şeýlemi ýa Resulallah, hä, beýle o, hä, şizire o. Ýok. Näme? Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, la terfe'u aswatakum, sesiňizi galdyrmaň, fewka sawtin nebi, pygamberden sesiňi öň galdyrmaly däl. We la tejheru lehu bil kawli kejehri ba'dikum li ba'din, bir-biriňiz gepleşişiňiz ýaly pygamber bilen gepleşmäň diýýär. Näme boljak? En tahbete en tahbete a'malukum, amallaryňyz batyl bolar diýýär. We entum la teş'urun, sizki habaryňyz ýok, perişdeler küllen amallaryňyzy batyl etjek diýip. Näme derekli? Pygamber bilen edep saklanmadyk derekli. Eýni şo bolam hakkany ulamala-da şo pygamberleň janyşyny biz hudamany bolmaly, biz sizi muhabbetimiz bolmaly, biz size başardygymyzdan gawulyk etmeli, ol biziň wezipemiz, biz baýat şeýle bolmaly, biz ulamala hetmin ol gowy bolmaly. Emma o tarapdan-da edep hetmin gerek, çemesa şo biedebi sebäp bolýar oraň barahym, yzy bara Hudaý Taala mährumyýetine eltýär. Selasun, üç nefer bar diýýär Pygamber sallallahu Hiç kim la ýestahiffu bihim, ew kema kal, hiç kim şolary ýeňillemer, şolara bihormaty etmez illa munafykun, bir munafyk diýipdir. Üç nefer bar diýipdir, şoňa munafykdan başga adam, hiç bir adam şoňa diýip ýeňillemer diýipdir. Bir kim? Şol alymy kebarahim ylmyna amal etýän bolsa, patyşahy ki adyl bolsun, ýaşuly adam bolsun bilýärmiň? Onsoň şol aýdym meň ýani aýtjak bolýanym, şiki edebi hemme ulamalar bilen Hetmin saklaň. Indi ähli bedgat bolupdyr, biz märefi etmeli, oňa gürrüň ýok. Ha, tanatmaly, muňa hiç gürrüň ýok. Emma edep möhüm zat. Tagsyrysyz adyny tutmaň, ahunsyz adyny tutmaň, şeýle-şeýle gardaş şu delil bilen, indi hem şu tada edepden çykmaly däl, hasdan hassa bar hem hakkany ulamalaryň hakynda ne bar edepden çykmaly däl. Oň Hezreti Omar razyýallahu anhu da indi sesi beter gatamyşdyk da. Jahweriýe sawt diýerler da. Bir höwür imes sesi bar Hezreti Omar razyýallahu anhu. Wagty ki şu aýat inende La terfe'u aswatakum fawka sawtin nebi sesiňiz pygamberden galmasyn. Şu ýerde gulajaň ýaly ýa Resulallah, ýa Resulallah diýip ýuwaşjak diýip çekdi. Ýuwaşja çykdy. Emma Allah Taala aýat indirdi. Ýene aýat näme diýýär? Innellezine ýagudduna aswatahum inda Rasulillah. Olar iki seslerini pes etýärler. Muhammed Mustafa aleyhissalama kepleşek bolanynda Ulaikellezine imtahanallahu kulubahum littagwa. Allah Taala olaryň kalplaryny imtihan etdi diýýär. Olar hem ak ýüz çykdylar diýýär. Emma bela nasip et şo taýda biedepli dowam etjekler. Pygamber Hudaý gapysyndan gelip Ýa Muhammet, ýa Muhammet diýip gygyrypdyrlar-da bolupdyrlar. Innellezine ýunadunake min warail hujurat Olar eý Muhammet Mustafa, sen gelip seň öýleňden bärden gygyryp durlar ýa Muhammet, ýa Resulallah diýip. Ekseruhum la ýaqilun Akyllary işlänok diýýär. Hormat bar, sylag bar, edep bar, hormat bar, şu zatlar näme gaty gerekli ýaly. Onsoň şo taýda meniň towsiýam şu ýerde, bütin şi pygambaryň täji başynda bar adam, pygambaryň donuny meňzeş geýen adamyň başardygyňyzdan edebini her ýerde bolsun, her kim bolsun, Salamun aleýkum we aleýkumessalam her gaýda bolsun, zerur bir birine bermeklik gerek. Ol bir hadysda bar-da, Men wakkara sahibe bid'atin fekad a'ane ala hadmil islam. Her kim ähli bidgaty wakkara diýen eý aýýede täýit etmeklik da bilýäňmi? Sen salam bermeklik bilen oňa täýit bolup barsaň, bu salam bir zat ki, musulmançylykda sen bir-biriňe gerek. Täýit diýip ähli bedgata oňa diýilýär, ki sen baryp şoň bedgat edip duran ýerden şereket etseň. Sen bedgat edip duran ýerinde oturyp-da, sen-de ketlemede goşulyşyp-da ýene bir zat etseň, şoňa täýit diýilýär. Salamy we aleýki bütin ulamalaryň hakynda saklamaklyk, meň ullakan towsiýämiň biri. Goşa suratynda edep-hormaty-da şolaň yzynda saklamaklyk ullakan towsiýämiň biri we hasdan has hakkany ulamala her bir teýfde bolsun, weleýki ara gürrüň hem düşen bolsa beýle-şeýle, şoň-köşeň akydasy salym bolanlygy derekli, duýgusy salym bolanlygy derekli hiç wagtda yzlaryndan biedebi, bihormaty etmeli dälden inşallah. Onam baraýly öz gürrüňimize. Näme derekli Allah jelle jelaluhu näme hikmet bar ki Pygamber aleyhissalamy Mekgede wujuda getiripdir. Mekke mähelle bar ahim. Paýgahy Yslamy bolupdyr. Muhtelef ulamalar nezer berýär. Hasdan has Ebul Hüseýin Ali Nedewi rahmetullahi bir kitaby bardyr, Nebiýi Rahmetdir ady. Kitaby Siret bardyr, Nebiýi Rahmet bar, şony okypda barahym şonda nagadar mesailler aýtýar. Şu zamanda aňyrbaşy ökde sirenegarlaň biri, siret ýazýanlaň biri, Pygamber aleyhisselamyň terjimehalyny ýazypda siretini awazalap düşündirýänleň biri kimmişdik? Şol Ebul Hesene Ali Nedewi rahmetullahi aleýh. Tagryban bir 40 ýyl da bolanda dünýeden aýrylanda Ýasin şerif okyp otyrka dünýeden gaýdan Malahym Hakkany ulamalaň biri. Hindistanyň ulamalaryndan. Şol hem bir hikmet eke şoňa aýdypdyr. Sorag dawady, ýagny soragyň başynda aýtdym dawady. Ähli Mekgede sawat ýokmuşdyr. Ähli Mekgede sawat ýokmuşdyr. Külli Mekgede 17 nefer ýazyp bilýärmiş diýýär. Ýazyp bolmana, külli ýagny Mekge Mukarreme şo wagt 17 nefer barmyş. Belki bir wagtda 14 nefer diýip okydym. Edafa sawatly adam ýok. Ýatan çöl, Indi gelip düş sada şylaň arasynda näme diýip ne rumylaň arasynda bolmapdyr ne iranilere gelmäpdir. Eger bar jahiliýete garny bistum diýip bir kitap bar bilýäňmi? Jahiliýete garny bistum. Seýdi Kutb rahmetullahi aleýhi. Eger şony okysaňyz bara şu taryhy jahan barda şu pygamber Musa pygamber bolupdyr. O geçenki dersde araplaň arasynda näme näme bardygyny aýtdyk da nagadarlaryny. Häli uruş, häli jeň, Bir däne düýe bakmaň, düýe ýakmaň üstüne suwuny. 120 ýyllap uruş, oglanjyklary gömüp, diri gömüp, arak bolsa, şerap bolsa, zyna bolsa, inheme, emma şo zamanda eger Barahym sen jahiliýete garny bistama okyp görseň, şony Irandäki bar betbagtylar ol Arabystanyňkyň ýanynda hiç zat däl. Rumydäki ba, Rumdaky ba betbagtçylykla, adamçylykla, araplaň arasyndaky ba gowulykla bularda ýok. Bulaňkyny göreňde ol araplaňky hiç zat bolup galaýýar. Beter bir gomrahy demişdiler. Çün uly özlerini Rumyda, ha, şo ähli Şamda barynda hem Suriýa, pygamberden köpden çykan çykan ýerlerde şo zamanda şolarda bir tekebbur barmyşdyk diýýär-de. Gurur barmyşdyk. Biz bilýäs. Biz başarýas. Özüni ähli fikr-u erada-u özüni bir düşümiň eýesi bilýärmiş. Nahnu kawmun mehdiýun. Biz hedaýat tapan millet. Biz hiç bir adama ehtiýajymyz ýok biz hedaýat tapmak, hedaýat getirmeklige diýip diýýär. Şoparym diýip etigatlar bar diýýär. Şoparym duýguda gezip ýören adamlar çykýar. Eflatunmy Eflatun? Eflatun Hezreti Isa aleyhisselamyň hemmesirmişdik. Wagty ki Isa sen şun dawat berýär. Men seň dawatyňa ehtiýajym ýok diýipdirler. Näme üçin şul felsefe Ýunana goşulyşyp, gatyşyp, emmana siňip özüne başga bir duýgusy barmyşdyk. Ol gelip gatyň-maryňy pozmaklyk aňsat dälmişdik ýaly. Şoňa meňzeş Yraýynda-da şeýle. Rumylar-da şeýle. Emma arap milleti köşe zamanda arap bolup-da ýaşap berlemişdi-de, dogry, geçenki jeseň eden gürrüňimiz bardy-da diýýär. Emma diýýär, Ebul Hasan Ali Nedwi rahimehullah näme diýýär? Ýüreklerinde bir saplyk bardy diýýär-de. Tekepbur ýokdy diýýär. Haky hak bilse, haka taby bolýar diýýär-de. Ýöne bir zady köşe bildimi şoň haklygyny, şoň haklygyndan çyn urşardy diýýär. Nefsinden çyn däldi diýýär-de. Siz bilýän, bir zadyň dogrulygyny bildimi, şo dogry alap jan berýär diýýär. Welew kişi egri bolsa diýýär. Ýaňky Sulh Hudeýbiýede gürrüň bolýar-da. Sulh Hudeýbiýe diýýäni Pygamber sallallahu Medinede 6 ýylda göçenden soňra altynjy ýyl Mekgä garşy ugraýarlar. Diýişde bolýar Pygamber sallallahu haj etjek diýip. 1400 nefer dagy bar. Otam öwüne kafirler aýlanýarlar. Goýmaýas biz diýýär. Biz uruşmana gelemizok, biz her näme bolsa goýmaýas diýýärler. Uzak bir dessany bar. Otam şony Suheýl ibn Amr razyýallahu anhu olsa, ol musulman bolupsyz. Suheýl ibn Amr razyýallahu anhu şonda öwe gelýär. Öwe gelýär. Şonda sulh etmeli bolýarlar. Gaty-gaty pygamberimize kepleýär şu dada. Bir edebi etýär. Otam şonda Hezreti Ömer ýa Resulallah Ezaryşyň dişini döweýin men diýipdir diýýär. Ýa bir Ezaryşyň dişini döweýin men diýipdir. Onda ýa ýa Ömer diýipdir. Bir gün şu diýipdir, sizi hoş eder diýipdir da. Bir gün sizi hoş eder diýipdir. Şi Suheýl haçan Soňra Pygamber dünýeden gidenden soňra ähli Mekke diýanatdan öwürjek bolýarlar. Şonda Suheýl ibn Amr dolanyp adamlaryň sabytdan durmagyna sebäp bolýar. Dişini döwme muň diýipdir da, bir gün seni hoş eder diýipdir. Onsoň ýaňky solhnama ýazylýar. Wagty ýazma bolan Pygamber sallallahu Hada min Muhammed, hada ma qada Rasulullahi Muhammed ibn Abdullah ýazanda dur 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 diýipdir ýaňky Suheýl. Wallahi diýewedi. Wallahi lew a'lemu enneke Resulullah Allah bilen kasam bolsun. Şol saf dili barmyş şol ähli arapda. Ýüreklerinde bar hem ýani bir haka hak bilse durjak. Wallahi Allah bilen kasam lew na'lemu enneke Resulullah biz eger bilsek seň pygamberligiňi ma sadadnaka anil beýt we ma qatalnak. Seni Beýtulladan-da gaýtarmarys, sen bilen uruşmarys. Biz seň pygamberligiňi kabul edemzok diýdi. Ýa pygamberligiňi bilen gün näme etdi? Dolandy dämi? Şolarda çopan Manahym bir saf dili barmyşdy ki, şu saf dili başga ýerlerde ýokdy diýýär-de. Bir jähil bolýar, jähil, jähli murakkep bolýar. Jähli murakkep diýen bolýar, bir jähil bar, bir, bir düşümsizlik bar, muň üçin ýene bir düşümsizlik gelýär. Bir düşümsizlik näme? Tarap bilenok. Bilenok. O jähli murakkep näme bolýar? Bir düşümsizligiň üstüne ýene bir iki sany jähil bolýar. Bu näme bolýar? Bilmeýänligini bilenok, şahatar bilýärmi? An kes ke nedanet we nedanet ke nedanet. Ta abedül dehr der näme diýýär? Der jähli hiç bemanet diýýär, şeýdämi? Bir adam bilenok, o bilmeýär, biljek bolýar ýöne. Dogrumyka, egrimika? Oň biri kep bolanda aýdanyna gulak asýar. Näçe bolýar bi? Bijire däldir-ä. Özüňki hak diýip dur-a. O bijire däldir-ä diýýär. Emma ýok. Bir adama jähli murakkep bilenok, bilmeýänligini bilenok. Düşünjek bolanok bu narsä. Rumylerde zatlarda şeýle bir ýagdaý bar, emma araplar şo zaman Pygamberimiz arap wagtlaryny şolarda bir saf dili barmyşdyk. Dogryň dogrulygyny bilse bar ahym, şolar ýene gaýtjak ýerden. Ýene bir syfat eke şolaň arasynda barmyşdy. Şolarda şojaat bardy diýýär-de. Batyrlyk. Aý maňa näme etjek, sen aýt diýip durlan nä, ýok. Şo haky hak bildi diýýärmi, şoňa janyny bermäge taýýarmyş diýýär. Hiç öwürmerdi diýýär. Hazreti Ekrem razyýallahu anhu jeňgi Ýermuk bolýar. O Rumylar bilen uruşýarlar-a. Oşo Rumylar bilen urşanlarynda olar palança müň nefer-da. Sahabalar beter az. Beter az olaň ýanynda. Palança müň nefer olar. 120 müň nefer dagy bolýarmy näme? 3000 neferiň mukabylynda. O şonda şo urşanlarynda musulmanlar basylmaga unaşýarlar, basylmaga unaşýarlar. Musulmanlar biraz yza gaçanlarynda şonda Hazreti Ekrem razyýallahu anhu bir geň zat aýtýarlar şonda. Kateltu Rasulallahi fi mewatine ketire diýýär. Men pygamber bilen uruşdym diýýär. Şol ahyr diýmän getirýär dagy. Jeňgi Bedirde pygamberiň öňünde, jeňgi Uhudda öňünde, jeňgi Ahzapda öňünde, jeňgi Huneýnde öňünde, tamam şu jeňlerde öňünde-de. Katelte Rasulallahi fi mewatine ketire. Men pygamber bilen enheme uruşdym, pygamberiň öňünden geçme, gaçmadym men. Efirru minkum men bu gün siziň öňüňizden gaçaýyn men diýýär-de. Men ony kim men iman getirdim. Kyýamat bar, jennet bar. Men iman getirdim. Men dogry pygamber diýip men uruşdym. Enheme-de uruşdym, öňünden gaçmadym. Men siziň üçin siz kafirlerden gaçaýynmy diýýär-de. Şonam ýaranlary bar, öz jematy bar, o-da musulmanlaryň biri. Bäýauni alel mewt diýip barahym, şol ölüm üçin kim men bilen beýet etjek diýýär-de. Onuň şony döw ýaran düşdi ýa. Bedrilerden kim bar diýdi diýýär. Jeňgi Bedirde häki magamly adamlar bar, elini galdyranda boş gaýdylar. Bedrilerden kim bar? Bedrileri hem çagyrypdyrlar. Otam şony beýet etýärler ölüme, Rumyň leşgerine urýarlar, özi şehit bolýar, ýöne piruz-da bolýarlar ýa. Piruz-da bolýarlar şonda. Şunça şojaat barmyş şolarda. Batyrçylyk barmyş, jandan geçmek barmyş. Hak hak bildimi, aga men geçýän diýermiş. O äjip bir zat, isar, sahawat barmyş diýýär şolarda. Sen miman saklajak bolsaň bara şol biziň türkmenlerimiz o Çynarly diýen ýeri görüp diýýär käde-käde. Indi nädip gutaryp bardym, indi utasda. Näme berýärler diýýär? Gotap berýärler diýýär. Börek berýärler. Bar, Çynarly barmyş da näme. Her ýerde bolsa, her ýerde iki zat tapylsa, adamlar şeýle üýşýär. Çe hak bolsun, çe nahak bolsun. Parh etmeýär. Bir ahlak bolsa, bir-de ekram bolsa. Sylag gerek-de, hormat gerek ýaly. Olam şol arap milletde bir sehawat barmyş, aňyrdan bir min taryhda gelýär-de, miman bolup gelse biri, başda zady ýok öldürmeli, ýekeje düýesi bar, ýekeje düýäni öldürýär diýýär. Bir mimana çykyp, özi şol Aýagulaksyz gezmäne razy şo mimany sylamady diýen hudaýlyk göç ýok ki dogry. Ýöne şo bir bir sahawat barmyş şularda. Şije sahymişdikle. Öljek bolup okady sahawatlar bar. Öljek bolup oka. Şo Jeňgi Ýermukda rawy rowaýat eden aýtýar ahyrda men ne Tamam şuhadalar ýatylar, jesetler. Musulmanlardan nagt adam şehit bolýar, kafyrlardan nagt adam şehit bolýar. Şonda men ne meşk girdim diýe, suw meşgimi alyp diýe, bir ölüleň arasyna aýlandym, kim bar, kim ýok, kim diri, kim diri däl. Şonda hem şo tarapdan biri bir ah diýip diýe, bir ses etdi diýýär. Bardym diýe, ol Hezreti Ekrem emiş şo. Ebu Jehliň ogly, ata näzire pygamber duşman, ogulla bolup pygamber duşman, emma pygamberine iman getirip, pygamberiň dinine janyny feda etdi. Otam şeýle golaýlatdym diýýär, suw berjek bolup, oň aňyrdan biri o suw diýip gygyrdy diýýär. Derrew çekdi diýýär özi. O diýip öljek bolup ýaty, sahawaty bar. O diýerka näme etmeli şol adamda. Şeýle berimli bir çyk şolar. Oňa ber diýip diýýär. Oň oňa bardym diýýär. Oňa berjek boldum, ýene aňyrdan biri ýene gygyrdy, oňa ber diýip diýýär. O da öljek bolup ýaty suw içene. O oňa bardym diýýär, barýançam ol ölüpdir diýýär. Hany ýogurtky muňa berjek, bu-da ölüpdir diýýär. Awalka bardym, o-da ölüpdir diýýär. Şeýle sahawat barmyşdyk, berim barmyşdyk bilýäňmi? Daş töwereginde garyp bolsa, hor bolsa, şu günki biziň öz milletimiz bolsa, eger bar et, şu biziň öz türkmen milletimizdäki ba sermaýa şu türkmen milletiň özüne serf bolup-da dogry suradan bitilse bar-a, garyp galjak ýaly. Emma bir-birini gözleme nirde galdy? Gadym men oglankam ýadymda, öýde näme bişirilse şondan doly hemsaýa aýlanardylar. Biz geltirdik, olar-da getirerdiler. Şu zatlar sünnetde bar zat, arda ýitip giden zatlar. Bir-birini gözlemeklik beter indi daş çykyberýär. O öýi görseň bar üç tabaga çyra sünnet çyra lamp bilen lamp aňyrsy bärsi ýok. Hemsaýasy görseň bar jawan oglan 27 ýaşapdyr, 30 ýaşapdyr, gözi kör ýalak öýlenilmän diýýär. Ha, öýlenilmän diýýär. Görseň manaky bulukly doty, bir bilen ýykan ýymran ýer doty. Dogry ýakçaly ýok, dogry bir zady ýok. Kimi gözleýärler umuman özüni gözleýär. Bizde şo berim bar, bizde şo berim ýok. Emma şo arap milleti Allah tabaraka we taala sür Allah ýöne intihap eden zady ýok. Şolarda şo bir bir gawlykla barmyşdyk, sehawat barmyşdyk, şöjaat barmyşdyk diýýär. Ondan soňram-da bir geň ahlaklarynyň biri näme? Saf delmişdik diýýär-de. Doru dämişdik diýýär. Bilensiz munafyk Mekgede ýokmuşdyk diýýär. Wezet Jengi Bedr bolýar. Şolar külli zendigini serf etýärler yslamy nabut etmek üçin. Jengi Bedr bolýar. Jengi Uhud bolýar. Jengi Ahzab bolýar. Emma şu jeňleň arasynda şolaň içinden birini tapmarsyň ähli Mekgeden. Ebu Jähl şolaň birden birine wede falany sen bar ýalandan musulman sürüde şolaň arasyna gir habar getir diýen gürrüň ýok. Düşünip bilýäňmi? Taryhda-da şo Goreýşilerden munafyk ýok. Yslama soran tersine durupdyr, ters bolan bolsun ýok. Hiç, sap sada misli-da. Rumy rumy ýa ýa zengi ýa zengi-da. Ýa beýläk ýa beýläk misli. Kabul etse çyndan kabul edermişdik, ýogsam-da ýalandan barahym men musulman diýip ýol oýna barlamışdy. Mekgede, Kureýşde şeýle bir adam ýokdy diýýär. Häki bir däne megola bar, ýa marbaş, ýa mahi-da bilýäňmi? Mar-mahi bolmaýar-da. Ýa marbaş, ýa mahi aga, belet-da sen indi kim sen aga? Mar-mahi-ä bolmaýar. Balykmy sen ýa ýylanmy sen? Diýanatda-da şoň şeýle, yslamda-da şeýle, aga sen hesap et-de sen şu wagt bilan sökjür bolduň saý ýyrtyk geýip ýa utananak. Sakgal murty ýok utananak. Daryň diriň köýnek geýip ýa utananak. Bedenini halka kökedip gezip ýa utananak. Mährem naga raýat edenak. Bu gün musulman yslama raýat etjek utanýar. Näme utanmaly ahyr? Sen belli et-da nämeligiňi. Ýa sepiň belli et agajan. Hezreti Ybraýym aleýhissalamyň wagty ki oduny otlapda şol ody ölçermäne duranlarynda şu bärden we bärden garlawaç barypdyr diýýär-de. Garlawaç baryp şoňa bar ahim suw guýýan ha. Garlawaç şo suw o olakan suwa suw oda suw guýandan suw guýmanda näme? Emma şo garlawaç sesini belli edipdir ýöne. Aga men Ybraýymyň tarapy diýipdir, men suw guýýan şu oduna diýipdir. Söndürjek men diýipdir-de. O tarapdan paşsak üfleýän hamyny. Şol lowurdap duran ody paşsak üflände näme, üflemände näme? Emma şo heýwan bolup sesini belli edipdir. Biz ynsan bolup, musulman bolup, sahabe kitap bolup, sahabe şerigat bolup, sahabe pygamber bolup, ýöne biz hem sesimizi belli edemzok. Belli et-de özüň, sen kim aga? Sen Muhammedi Mustafa görä dälmi? Tamam agajan. Bir zady boýun almaly-da, ine öwde Arazaý bar bilýäňmi? Öwde Arazaý bar. Şu Arazaý gel erkek boýun algyl-da. On bäş sagat, on ýedi sagat zat iýmeli-dä den. Boldum, tamam aga, boýun alýas-da. Işe gitsek-de zat iýmeýäs, suwsuzak-da zat iýmeýäs. Kaňkyrak gidýär zat iýmeýäs. Näme boýun alýaň-da. Yslam din diýanatda-da biz şu yslamda nädip bir hatymyz belentde, şol biz musulmançylykda hemmesi afa-sabaý berekella Allah kuwwat bersin antama. Baş sögülmek baş ýolda, urulmak baş ýolda, at dakylmak baş ýolda, ýenjilmek baş ýolda, terdedilmek baş ýolda, barmak çommaltmak bar. Sen pygamber Hudaýy sögüp diýerler. Seni Hudaýa görä boljak, saňa sögülmesini bolarmy şo? Hudaý eken Hudaý Tagala hemme zady berip dur. Şoňa sögüp duran ma sen indi şo Hudaýa görä boljak saňa sögmeseler manasy ýok ahymyň. Pygamberler sögüpdirler sen indi pygambere görä boljak saňa sögmesinler. O pygamber a. Şu ahlakly adam, şu bolum edepli, ekramly, sylagly, berimli, hormatly, şuňa sögüpdirler, şuňa ony gylyç çekipdirler, şuny öldürjek bolupdyrlar, indi sen şo Muhammediň ymmaty boljak, aleýhissalam saňa sögülmeli-dä. Beýle musulmançylyk ýok musulman dogan. Belki şu kynçylyklar bilen adam saýlanýar. Kynçylyklar bilen adam saýlanýar. On birlenji aýat Sureýe Hajy barda oky. Wa minan nasi men ýa'budullaha ala harf. Adamlardan bazylar bar, erkeklerden, zenanlardan, men ýa'budullah, Allany ybadat edýärler, ala harfin bir gapdalda diýýär, meýdanda däl diýýär. Meýdanda däl diýýär. Nähor meýdanda däl. Fe in asabehu haýr, alyp barýan ýoluna haýyr ýetse, berekella berýärler. Allah kuwwat berýärler. Itma'anne bihi, alyp barýan ýoluna mutmain bolýar. Aý, ajap ýola giräýdim meni. We in asabethu fitne, kynçylyk ýetdi, gep ýetýär, gürrüň ýetýär eneňden ataňdan ondan Inkalebe ala wejhi, yzyna öwrülýär diýýär. Aý, gerçekden aýt. Kynçylyk derekli yzyna öwrülýän adam Allah Tagala hasiret dunýa wal ahire, dünýä ahyretde betbagtçy diýipdir. Näme diýip? Bir mahlugy ki özi ýaljak, şu üçin ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýaradan Halygyň hokmünden el çekip dur. Nagadar ejiz adam şu bilýäňmi? Ondan şo taýdan sefiň belletmeli bir sypaty ki şol ähli Mekgede barmyşdykda saf dili, ýekrumyşdykda. Pygambere dolansa dolandy, dolanmasa dolanak. Aldamaklyk, ferip, hile umumy ýokdy diýýärler. Wagty ki soňky beýeti Akaba bolýar. Pygamber Hudaýsalam bilen beýet etýär ähli Medine. Eşitýärler pygamber wujuda gelipdir. Awaldan eşidip geldi ýahudilerden. Pygamber wujuda geljek. Ahyrky pygamber şeýle şeýle. Hatda şoň hormatyna doga ederlemişdi. Bilen habar bar ähli Medinäň. Şonda şu pygamber biziň şu pygamber şu diýip gelip bäri Mekgä şo tada barahym Akaba diýen bir ýerde pygamber bilen beýet etme bolýarlar soň. Awalky ýyl onunjy ýyl 12 nefer bolup gelýärler. Ikilenji ýyl 70 nefer dagy bolup gelýärler. Onsoň şonda beýet etýärler. Onsoň şonda şonuň başlyklarynyň ady Sa'd ibn Ubada Hazraçdan diýip. Şonda palança adam pygamber beýet edip durlar. Onsoň gapdalynda çykarkam ýa magşaral Hazraç diýipdir. Eý Hazratyň jemaaty, etjek bolup duran işiňi aňlaýaňyzmy diýýär-de. Şu kim bilen beýet etjek bolýaňyz? Nämä beýet etjek bolýarsyňyz? Tubaýi'une alal harbil asfari wal aswad we ze siz gyzyl gara bilen, ýagny külli dünýe bilen uruşmaklyk garşy diýipdir. Şu beýet diýipdir, şu külli dünýe bilen uruşmaklygy boýun almak ha diýipdir. Eneden, atadan, dogandan, hemme zatdan geçmek garşy diýipdir. Eger yzynda durulmajak bolsaňyz, fenahnul an, şu wagtjak öwrüliň, beýet etmäň diýipdir. Gözi aldajak gürrüňleri ýok-a. Beýet etsedigi durjakdy şol. Siz-de saf delmişdik. Hom şondan ýaňkylar Hazrejili bir-birini gözleýärler, ýok, biz agahi bilen, elm bilen bilip durşuň hak pygambarlygyny, şo derekli biz şöyle beýet etjek. Onda beýet etseňiz şeýle bir zat bar, eger yzynda durmasaňyz-a betbagtçylyk, yzynda dursaňyz-a dünýä ahyret hoşbagt diýdi, onda ýok, biz biz teýýar diýdiler diýýär. Onsoň ony ýaňky Hazrejili kepleýär. Ýa Resulallah diýýärler. Hop sen pygambar, Alla sen medet etjek, kömek etjek belli bir zat, ahyrda piruz bolmaly. Ine sen piruz bolsaň, Fema lena In weffa ýa Resulallah eger biz wefa etsek ähdimize, beýetimizde dursak, fema lena ýa Resulallah bize näme bar diýýär-de. Magam barmy, mülk barmy, ýer barmy, belli etýärler. Bize näme bar ýa Resulallah diýýärler. Onda el jennet diýýär. Rizwanullahi taala, rizwanullahi wal jennet. Allaň razylygy jennet bar diýýär. Dünýeden şolara söz bermäpdir we halys dinden çykyp beýet edipdirler. Allanyň razylygy jennet bar diýipdir. Onda ýa Resulallah diýipdirler. Biz senden öňçäk, ýagny Medinäň adamlary-da, biz ýehudiler bilen beýetimiz bar diýýär. Peýmanymyz bar, ähdi-peýmanymyz bar. Biz bu günki gün sen bilen beýet etdik, olar-da ki seni inkar edip durlar, owalda özleri aýtdylar seň hak pygambarlygyňy. Biz mundan beýet edip barsak, o bize duşman bolup ýaty, inälekem uruş bolar, näme bolsa, sen piruz bolsaň, bizi oň goýup gitjekmi diýdi diýýär. Ýamaşadan Mekgä öwrüljek diýdi. Ýa saf-sada belli etýärler. Biz bilen barmyň ýa gitjekmiň onda? Onda Eddemu eddem wal hadmu wal hadm diýdi. Men ganym siziň ganyňyz, siziň ýykylmaklygyňyz meň ýykylmaklygym, siziň durmaklygyňyz men durmaklygym. Men ahyra çenli siz bilen duraryn diýdi. Şu awwaldan şula saf-sada şeýle belli etdiler. Bir şuparym bir şolarda bar ahym bir has bir gawulyk barmyş ki bar ahym başgaky milletlere şo zamanda tapylmaz. Hile, Ha biziňki şu özümiňki mana aýdyp bermeli däl ine nagadar kelek hile şuňa türkmençiligimiziň öz içinde bilýäň. Ha. Ki gadym türkmen. Gadym türkmen, türkmen öňçäk aldamarmyş diýip. Ýalan diýen zat türkmende ol ýokmuş diýip. Bir tane biziň bir dostumyz bar. Molla Settar diýýär. Ýaňky gargyçy. Ýaňky Abdülmeligiň da gaýynagasy bolýar. Molla Abdülmeligiň. Osam kombaýn işleýär. Onuň özi gürrüň berdi meni. Welaýatlaryň arasyna gitýän bolmaly, kombaýna zada. Onam bir gün ýaňky welaýatlaryň biri molla in torkemanam durugyma geldi diýdi. Ol alla türkmen allamar diýýärler-de bilýäňmi? Türkmen allamar. Bir türkmenden ugur çaşyp bolýar, türkmeni de allaýar diýip. Bu näce bolýar diýdim diýýär. Bu-da şortaň biri. Gablan ma ras budin, şuma das budin. Hala ma das şudim, şuma millen şu diýipdir. O da şeýle. Mollaýma jogap berdi ki, bele, gablan ma ras budin, şuma farsa das budin. Hala ma das şudim, şuma millen şu diýip. Subhan. Awwal biz dogurdyk siz orakdyňyz. Indi biz-de orak bolduk siz milleň ha maşyn içinde käki bar pistollar galdyrýar. Siz milleň bolduň diýipdir diýdi. Biz-de haraplandyk. Nämeden çürin? Şon olgu ulamalar gerek arada. Türkmen alamaýamyşyk. Hal ele Kemal ahym Simin şäherde bir ahunyň biri geçipdir. Ady dilime gelmänok. Şol daýraky orsdan bir miman gelýär. Şo miman gelende o zaman döwlet habarly bolýar, şaň wagtynda ýap görüň şeýdip. Döwlet habarly bolýar, şaýda ondan bäräk döwrüň bolsa bolar. Döwlet habarly bolýar, muny hulasa äkitýärler datgaýa. O zaman tagsyr diýipdir, tagsyr. Şeýle şeýle, menä tanýamak heminjiri geldi diýip aýtsaň, tamam diýipdirler. Kepde ýok, gürrüň ýok, sag bol ýöne men Alla paşaşaka diýipdir, meň mimanjy diýipdir. Şu Alla hoja kop alty aýda nan iýipdir. Türkmen şo dogrulygy görüpdir owal Ahun molladan. Ol gu şola-da, şola dogry bolsa millet dogrulanýar. Ýa arpa bugdaý aňyrdan getirilende, arpa bugdaý getirilmemişdir-de, üşür zekat diýip ahunyň gapysynda, maňa üşür zekat çönek, äkit garyplara ber diýip barahyn, gapysyndan kowan ahun mollalary bolupdyr türkmende. Ki şu günki gün şo forum ulamalar ýok däl, basylgy ýatan gençler bar, görmeklik kyn bolugly. Şo taýda türkmen şeýle bolup barýar bilýäňmi? Ha, türkmen şo bolup barýar. Baş bolmasa gewreläş-da, baş gerek ki, dogry baş olgu bolsun diýýär. Ozam ýene bir sebäbi ki, şolaň şu tada Pygamberimiz Aleyhisselam şu tada wujuda getiripdi. Näme hikmet bar? Şolaň bar ahim bir gaýratlylygy, edermenligi, namysyna gerek gaza. Dogry zyna zatlar barmyşdyk, emma öz namysyna gaýymyşdyklar. Batyrçylyk jaýynda mişdikde. Haky bilse, hetmi şoňa goşarlar mişdikde. Dolanan güni bar ahim şol hak diýip dolanany gaýym durarlar mişdikde. O bir ulakan sebäbiň biri näme? Mekge-i Mükerremäň şu zada bolmaklygy. Mekge-i Mükerremäň şeýle bolmaklygy. Çünki şu zada Allah tebarek we tealanyň owal eradasy bar. Käbetulla bar. Bütin älem jan Hudaý diýip duran adamlara Hezreti Ybraýym aleyhisselam kabul etýärler. Şo taýdan gowurýarlar. Has bir muhabbet bar şu tak. Şo taýdan merkezi yslamy bolmaly bolupdyr. We hasdan has-da şol jografiýaýy taýdan Mekgäň duran ýagdaýy bir geň ýagdaýda. Şu taýdan şu wagt duran ýer jografiýaýy taýdan aşagy derýa, şo suratyna garasaň ilerisi derýa, ýokarsy derýa, gaýdasy şu ýer ýurt, ýagny älem jahana Urupa çykjakmyň, Afrika çykjakmyň, Hinde çykjakmyň, Çine çykjakmyň, hemme ýere jaý açykmyş-da. Öňüne başga bir ýurt aýlap duran tapmaklyk kynmyş diýen. Rahatjak ondan beýläk geçämaly. Şu yslam şeýle ýaýratmak bolupdyr-da şeýle däl. O zaman şu hikmetleri ulamalar aýtýarlar ki, Allahu a'lemu haýtu yec'alu risalete. Allah Teala gowy bilýär, kimi pygamber etsin, nirede pygamber etsin. Emma şoňa şije hikmetler bar ki, şu ýüki bar ýüki, şu ýüki götermeli. Şu günki günde haýsy bir jemaat, haýsy bir ummat, haýsy bir üýşmeleň eger şu risaleti dini bar-da, şu älem jahany din ýaýratmaklyk, şolarda syfat bolmasa, Gowy ahlak bolmasa, şuny hiç wagtda yslam oňa muňa hediýe edip başarmarlar. Şu wagt sen nagada görýäň kafirler musulman bolýar, şo musulman bolýarlar musulmanlar ahlak görýärler, edep görýärler, sylag görýärler, hormat görýärler, ekram görýärler, adamçylyk görýärler. Emma Hudaý saklasyn bar-a hem öňde bir musulman bolanyň biri adyny ýadyma düşenak. Şo diýýär-da men eger öňçe men Kurany okydym, Pygambaryň kebini okydym musulman boldum diýipdir. Eger şu musulmanlaň bolup berşini görüpde men musulman bolmamasam, men musulman bolmaýan diýipdir. Şu arak bolsa bile içýärler. Tirýek bolsa bile çekýärler. Beňk bolsa bile çekýärler. Şerigat dar könek haram diýipdir, bile etýärler. Sakgal tyg urmak haram diýipdir, bile etýärler. Ýene bir zady bil etýärler. Şu Kuranda näme ters bolsa kim etýär? Musulman etýär. Şu Hudaýdan galan umyt ol. Ella maşallah. Adam masgara etýärler. Şu sakgalla ulukan iş boluşy musulmanlara. Şu gün biri şu gün deň oldy daha, şu gün deň oldy. Obasynyň adyny aýdyp durmaýyn. Ki metjidiň azançysy ýaşuly adam sakgal goýupdyr. Ýolda bir agzy boşuň biri, ady musulmanyň biri. Ýa sen sakgalyňa oňa meňzäp barýar diýip, dogrusu erkek adamyň gabat ýerindäkini aýtýan-a. Dogry şoňa meňzeýär seň sakgalyň diýip aýdypdyr diýýär-de. Näme bolýar şoňa hokmy? Bar şoňa aýt sen kafir bolupdyrsyň diýip aýt şoňa. Zenanyny helede küle talak boldy diýip aýt şoňa diýmeli. Musulman. Bilenak. Nirden bilmeli o? Nirden bilmeli şo? Metjitden bilmeli-la. Jymgadan bilmeli şo şu zatlary. Şeýle dälmi? Millete din öwredilýän ýer nire? Metjitle bar. Jymga metjitle bar, hüjreler bar-da. Bu zatlara gynansak aýdylarak ýaly. Men ýadymda-da özüm, oňa-da şäheriň adyny aýdyp bermäýin. Bir gün bir hüjrä bardym men. Hüjrä bardym, oňam bäş-alty däne molla bar içinde, zat, sakgal, zat ýok. Ony ýuwaşrakdan şony tagsyryna tagsyr şeýle-şeýle bular bir teşwik etseň, tergip etseň, aýtsaň, diýseň bular, aý bally bulara ony beý diýseň durmaýar bular diýdi. Men-de gös-görräkdi biz ýüzümiň ornuna basylyp duramak. Men tagsyr durmasa durmasyn, bäş galsyn, jan galsyn-la diýdim. Ýük göterjek galsyn, millete görelde bolsun men diýdim men. Şo gideri gaýrat diýýär. Hadi hüjrede molla aýdylmaýar. Bilýäňmi? Indi-indi aýdylyp dur-da, şeý dälmi? Şu sakgal goýan ne gadar kän ýerde türkmen sährada? Nädip kän? Şol aýdyldy-da. Aýdyldy türkmen, türkmen üçin dogry niýetjek bolup gelen kän, düşünjek bolup gelen kän. Aýdylmapdyr, diýilmäpdir. Ony şo taýdan mana näme etdi? Ony musulman masgara edip gelip diýýär. Pygamber Hudaýsalamyň mübarek sünnetlerini bilýäňmi? Onsoň şu taýdan inşallah taala himmet edeýli. Bäşulyk dünýe dagy bizden-de geçip gitjek. Ine patyşalar ürkütipdirler. Musulman patyşa döwüpdir, kafir patyşa döwüpdirler. Ol arada men birden story goýdum-a. Adolf Hilter, Hitler bar-a. Bir Adolf Hitleriň bu duran ýeri o zamandaki bar dünýäni aljak diýip palança müň serbaz bilen bu günki gün baryp şeýleme äki çekipdirler. Bulam bar ahim bir bir adam-da ýok. Gupgurdan bir sähra çöl galyp galypdyr şeýdemi? Nirä gidipdir? O-da gidipdir ýeriň aşagyna. Hiç haýsy galmapdyr şeýdemi? Dünýäni aljak diýip duran adam. Dünýäni aljak diýip duran adam bu günki gün eser ýok. Bizem şeýle-dä. Bize berlen nobat, pygamberimize nobat berlipdir, sahabalara nobat berlipdir. Waga Hudaý Tagala ihsan etdi. Bu zaman kim kän bir ýeňillig-ä, bu zamanyň iňki ulakan Agramy näme kep-dä, kep kep aýtýarlar, aýtal aýtyp galdylar. Dünýeden çenä kep çekilýär bilýäňmi? Dünýeden çen sen şol roftegeri ýetip ýa aşgal çekip ýatyň. Hyýabany arassalaşdyryp. Bir bir zat diýene aňyrda duraý saňa näme diýip durda. Diniň darkynda şeýle bolmalyda. Wagt sen diýanata görä muny çeken saňa näme agaçany? Saňa ýetipdirmi şu men men musulman musulmana görä boljak. Sen musulman meni maňa dil ýetirmäň näme manasy bar? Saňa ýetipdirmi şo? Gaýgyrmaly däl şon ýalak adamlary bilýäňmi? Şon ýalak adamlary bir tarap bar ahim gaw edip pijini tawlamaly ki örläp jüret etmesin. O hyjalat etjek bolýar. Bir adam ogurlyga barýarka heý-weý men görämasynda, heý-weý men görämasynda başagaý-da bilýäňmi? Görseler ryswaçylyk-da. O sen şerigata ters gep bilen utananak Şerigata görä bu utandyrjak bolup başlady. Nädip ýaň ýüzüňi örtüp, bu geýip ýören haltaň näme diýip, heleýleri utandyrmaklyklary, bu zaten pygambaryň sakgalyny goýanda utanmaly, ol utanmaly, biz utanmaly läkin. Şeýle dälmi şo? Inşallah gaýym duraýlyň, doga edeýliň, Allah istigamat bersin, inşallah taala. Inşallah taala şu iki iş etsek, doga etsek we şu söhbetden inşallah irtibatymyz kesilmesin, inşallah şoň bereketine sabit gadam durarys. Umyt bar Allah taala bizi Rahmany salyp-da, ähli jennete aýlandyrsyn. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.